Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz bäş wagt namaz okap, bagşyçylyk etmek bolýarmy diýip sorapdyr. Musulman doganlar, hiç bir musulmanyň aýdym-saz bilen, bagşyçylyk bilen meşgul bolmagy we aýdym-saza kömek edýän iş bilen meşgul bolmagy dogry däldir. Çünki dinimiz yslamda aýdym-saz, bagşyçylyk haramdyr. Aýdym-sazyň üsti bilen, bagşyçylygyň üsti bilen gazanç etmek hem haramdyr musulman doganlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Sahyh Buharyda gelen hadysynda, Leýekunenne min ummeti akwamun Ýestehillûnel hira wal harir wal hamra wal maazif. Bir döwür geljekdir, ol wagt ymmatymdan zyna etmegi, erkeklerden ýüpek egin-eşik geýmegi, içgi içmegi we saz gurallaryny halal gören ynsanlar peýda boljakdyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Üns berseňiz musulman doganlar, hadysda agzalan zatlar, ýagny zyna etmek, erkekleriň ýüpek geýmegi, içgi içmek, saz gurallary aslynda haram zatlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem saz gurallaryny zyna we içgi bilen bir hatarda sanaýar. Aslynda şu zatlar haram zatlar. Emma Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Ymmatymdan şul haram zatlary halal hasaplajak kişiler peýda bolar diýip bize habar berýär. Şularyň musulman doganlar käbiri şu döwürde peýda boldy şu hili kişileriň. Mysal üçin aragyň özi haram däl, keýpi haram diýýänler peýda boldy. Aýdym-saz haram diýseň käbir musulman doganlarymyz geň görýärler. Aýdym-sazam näme haram bolarmy diýýärler. Musulmanlaryň arasynda musulman doganlar göýä halal iş ýaly aýdym-saz, bagşyçylyk giňden ýaýrady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem şu hadysynda habar berlişi ýaly aýdym-saz, bagşyçylyk halal hasaplanýar. Beter haramlygyny aýtsaň geň görýärler. We şu ýagdaý musulman doganlar ýagny aýdym-sazyň, bagşyçylygyň halal hasap edilmegi, ýaýramagy kyýamatyň kiçi alamatlarynyň biridir. Aýdym-sazyň musulman doganlar sebäp bolýan başga haram zatlary hem bar. Aýdymyň içindäki ahlaksyz, ar-namysa ters sözler, aýdymçy zenanlar, Ýanynda tans edilmegi, tans etjek diýip aklyny ýitiren ýalak zenan we erkekleriň her hili aýyp hereketler edip bökjekläp ýörmekleri, arak-şerap, zenan-erkekleriň garym-gatym bolmagy, ol aýdymlaryň ýanynda düşürilýän ýarym-ýalaňaç zenanly klipler, şularyň hemmesiniň sebäpkäri musulman doganlar aýdym-saz we bagşylardyr. Ýagny aýdym-saz şeýle bir haram, başga haramlaram özüne çekýär, ýanynda başga haramlaram getirýär we şu ýagdaýyň baş sebäpkärleri hem bagşylardyr. We musulman doganlar dinimizde sogap işe kömek etmek, sogap işe sebäp bolmak hem sogapdyr, edil şonuň ýalak günä we haram işe kömek etmek we sebäp bolmak hem haramdyr, günäkärçilikdir. Aýdym-saz haram bolany üçin musulman doganlar şul harama kömek etmegem günäkärçilikdir. Mysal üçin aýdymçylar üçin goşgy ýazyp bermek, saz gurallaryny bejerip bermek, saz gurallarynyň söwdasyny etmek, şu hili studiýalarda işlemek musulman doganlar ählisi haramdyr, şu zatlaryň üsti bilen gazanç etmek hem haram gazançdyr. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ebu Dawudda gelen hadysynda bize haram zadyň üsti bilen gazanylan puluňam haramdygyny bize näme habar berýär, diýýär, Innallaha iza harrama şeý'en harrama semeneh. Eger Allah Tagala bir zady haram etse, ondan gelen gazanç hem, ondan gelen gazanjy hem haram edendir diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Aýdym-saz, bagşylar bir däl, birnäçe harama sebäp bolup durlar. Haram iýýäniň bolsa musulman doganlar doga-dilegi kabul däl, çaga-çolugyna-da haram iýdirdigi bolýar. Şol puldan, ýagny aýdym-sazyň üsti bilen, bagşyçylygyň üsti bilen gazanylan puldan sadaka berse, sadakasy kabul däl. Şol bilen haja gitse, hajy kabul däl. Şol pul bilen janly gurbanlyk edip, gurbanlykda janly soýsa, kabul däl. Çünki haramdan gelen gazanjy Allatagala kabul etmeýär. Allatagala päkdir, päkden başgasyny kabul etmez diýýär hadysda. Sahyh Muslimde gelýär bu hadys, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Ýa eýýuhen-nas, innallaha taýýibun la ýakbalu illa taýýiba, Eý ynsanlar, Allatagala päkdir, päkden, halaldan başgasyny kabul etmez diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. We şu hadysyň dowamynda haram iýýän kişiniň Allatagala dilegini kabul etmedigini we etmejekdigini bize Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habar berýär musulman doganlar. Aýdym-sazyň we bagşyçylygyň haramlygy barada ähli sünnet ulamalarymyzyň başga-da kän kitaplarynda aýdyp geçen sözleri bar, açyklamalary bar, düşündirişleri bar. Allah Tagaladan dilegimiz aýdym-saz, bagşyçylyk bilen meşgul bolýan doganlarymyz öz ýalňyşlaryna düşünip toba gelsinler. Näçe nefislerine agyram bolsa Allah Tagalaň razylygy üçin şu haram işlerden el çekmek Allah Tagala ol doganlarymyza nesip etsin. Kim Allah Tagalaň razylygy üçin bir işi terk etse Allah Tagala onuň ýerine oňa bu dünýäde we ahyrýetde has haýyrlysyny nesip etjekdir. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.